Ikilincisi başka mescitlere gitmen gurrunu. Başka mescide gitmek Fıkh Hanefi'de Fetava Alemgiriye'de var. Başka mescitte sünnet riayet bolýar. Başka mescitte Resulullah'ın sünneti riayet bolýar. Şu tak baramda namazım okuýanyp baranında işgali yok. Yönü başka keyfinerek ya kan cemaat kan halat durmak ya birdat dip başka yana gitmek ol qowzat däl. Biz başka yana baranda sünnet riayet bolýar dip gidenin menen on müşkili yoktur. Fıkh Hanefi Fetava Alemgiriye'de var. Teravih babında. Çalasım namaz okuyman gurrunu. Hey ahun jallar, ey mollu jallar. Bilýän men gurrunum şayet şu çalasım okuýarlyň gulugyna barmasyn nem barany bilen innemesin nem. Emma Allah'ın kefini innemeli olur. Resulullah'ın kefini innemeli olur. Dinle Resulullah'ın sözünü. Ey imam, ey adamlaryň namazyny boýnalýan. Bir fasygy güldürjek bolup namaz çalasym okuyma. Bir fasygyň göwnüni görjek bolup, şoňa sen 40 dagada tamam etdiň ha diýdirjek bolup namazy oyun tutunma. Dini oyun tutunma. Din sen we men oyunçam däldir ha. Allah'dan gorkaýly. Allah'dan gorkaýly. Hudaýdan gorkaýly. Oyunç etmäýli namazy. Peygamberimizin derman sözüni okuyup bereýin. Qala sallallahu aleyhi ve sellem fi hadisin sahih rawahu Muslim. Tilka salatul munafiq. يجلس يرقب الشمس حتى إذا كانت بين قرني الشيطان قام فنقرها 4 لا يذكرون الله تعالى فيها إلا قليلا. حديث صحيح. Peygamberimiz näme diýär? İçinden anan ýa adam däldir diýär. Bir adamlar vardır diýär. İkinnisini okuyjak bolanda şeýle güni gözleýänler diýär. Gün ýaşak ýaşyp barýaka çalasym 4 rekat namaz okuýanlar. Şol adamda yalandan okanlar diýär. Qayta aytyp bereýin. Tilka salatul munafiq. İçinden inanmany adamlardan çürüm yalandan okuyan adamdır. Kim? Yeclis. Oti ya işine uymamtu namazını okuýmaýady. Yarqubuş şemse özü bilýär güni gözleşipdi. İkin namazyn gurrun haby. Gözleşipdi okuyanak. Näme dip? Haçan gün ýaşak bolanna hatta ida kanat beyne qarnay şeytan. Gün şeytanyň şahynyň üstünde duranna, yani şeytanyň şahynyň üstünde diýdigi bir tovar adamla güne secde etýärda, şu güne secde etjek bolanlaryna şeytan şu adamyň öwünde durýan bolmaly, şahyny günüň etegine goýup. Ohum şeytan näme şol adamy özüne secde etdirýän hesabyna bolýar. Bu gurrundan çykaýyn, Peygamberimiz näme diýär? Bir adam madyr gözleşýänler diýär. İkinizin okuymani gün ýaşak bolanna Resulullah jan näme diýär? Fanaqaraha 4 4 rekadini toq horo çykan ýaly dip alýanlar içinde dogry subhanallah, subhan rabbil azim, subhan rabbil ala diýenlerdir. Ay Hudaýy içinde zikretýänlerdir. Ýani aga çykarat bir ýerine aýtýarda diýär. Etmäýin. Musulman adam etmellerdir hamın. Allah'ın huzurunda durýanlar ha. Edep bilen, terbiyet bilen, nagat dehret qılyan, evin maşın pak, namazlığın pak, Hudaýyň huzuruna durma. Bismillah, Allahu ekber. Allah'ın huzuruna duryan, nefsin damağını çalıp duryan, namazda gülen ak, namazda iyen ak, namazda içen ak, namazda diwrugün gözden ak, namazda kepleşen ak, dünyanın adından savuluşup Allah'ın huzuruna duryandırsın. Geçeýiň münsünden, tarawada ya hatımda ýadaýanmyşdyň, ýadadın otur da okuy, näme işgali bar? Otur da okuy. Kıyamet yakan tutulmaya, tarawihden dip oturup okuydun dip. Başka yerde çalatım okuyýarmyş dip gitip ýörme. Otur da okuyaga. Eger janyň sag keyfin köp bilişilje oturup okuýsaňa, sogabyň ýarty bolýar, emma günahkar bolmaýan. Sogabyň nesif bolýar, günahkar bolmaýan. Aýdyn gowjetden, ýaltanýan, ýadaýan, başga ýaňa gitjek. Ya üýmen durmaň, derre uýuň, başyňa aýlanjak bolýar. Ýadaýanmy? Tahammülüň ýokmy? Günni işläpdirsiňmi? Hawa gyzgyn, otur da okuy. Allahu ekber üý, hawaňa şyk bol otur. Şeriatyň gurrungy baki, ýeňilligi baki, insanlara jogap goki. Emma onu bahane edip, aňryk bärik gidip, ya ay mescide barjak däl, ya öýde okuýjak, onu etmäýin. Biri de dua etmekde. Dua edellerini köpler Ramazan aylarda ya bärki mogolarda bir elini ya kaldırıya ya kaldırnak eňeňiň ötünden şeýtip göberýär. Ey jemaatlar, ýene aýdýan bu urun belkim kulagyna barsyn, edip terbiyet ýörüýsin. Awwalana Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Sallallahu bi butuni akuffikum." İki aýaňyzy galdyrdan Allah'dan dileň. "Fe iza faragtum famsahu biha wujuhakum." Tamam edeňizde ýüzüňizde çekin diýip aýdýar. Bir edepdir, terbiyetdir.
Hop sen elin bir elin kaldıracak mı? Keyfini. Kaldırma. Sen doğak şirket etme. Neymiş ki alıva? Otur tesviyin sanıda. Hiç günahı yok da. Aslan. Emme yankı diyani işin günahkarçılıkta. Bir elin kaldıracak, enine tene çıkıp koyacak. Bir günahkarçılık. Ne çık günah etip yer? Doğak şirket etme. Otur merekan içinde. Tesviy sanıda otur. Ağır geliyor da elin götürme. Kaldırma. Neymiş ki alıva? Yüzünü ödetecek mi? Otur be. Yoğurun da otur. Tesviy sanıda otur. Kur'an okuydu otur. Eğer içine girecek değil mi? İki elinde götür, yüzüne çık. Edep bilce olmalıdır. Terbiyetilce olmalıdır. İslam terbiyetini ve bu gurrunda eşitinde kıyın görme. Din terbiyet aydılı oti neymiş kalıva? Kıyın görmeli zat del gibi. Kıyın görmeli zat del gibi. Ağır görmeli zat del gibi. İslam'ın dinin gurrunda. İnne ahirki gurrundayden inşallah şun menen kıyınçılıktaki adamlara hayır dua etip tamamı değil. Ahirki gurrun. Bir tovar adam ya bilmeyen ay diye ya da heyori bidiriklikten ay diye. Ne mani? Yine şu vurduğunu. Haman ay diye farz namaz Türkmen ha öldü. Türkmen öldü. Farz namaz bu işlemi taravih bu işlemi. O belli de farz namaz bu işli. Taravih sünnet na taravih namaz. Hamana bir cavan oğlan ayt diye. Sen niye 5 vakt namazı doğru okuyorsun diye. Ola farz diye. Taravih sünnet diye. Nämetçik barıp görüp diye. Daşından özleyende hava doğru ayt diyen giydirecek boluyor da. Men inşallah cevabını aytıp vereyim dinlesin. Qaytay deyin. Näme diye? Farz namaz diye 5 vakt namazı doğru okuyorsun diye. Ya ödün ay diye ya tanay diye. Ya bilmezlikten ay diye ya heyuri bidireklikten ay diye de. Näme deyip bidireklikten? Şu zamanıçılığı şeytan şunu adamlara vasvas etmeyedi. Bidirek adamını da taravanı okuyuydu. Şola adam şeytandan nefes oluyor. Şu vasvasanı edip cevalları taravadan alıp kalacak oluyor. Şu zamanıçılığı bütün Müslümanlar şeytan vasvas etmekti taravadan çürüyüm. Nem deyip Müslüman adam vasvas et diye şunun namazdan taravadan alıp kalacak bol. Ama ben cevabını aytıp vereyim. Hamana farz namazı sen okana taravan näme çıktı vay diye. Evvelena doğru farz namazını okuymalı, ol dinin sütünü, ol bitir ol kon öz yerini. Farz namazı okanak deyip onda çaydan önce bismillah da aytmalı da onda. Ondan hardan önce bismillah aytmasın. Onda esten çağadan çektirmesin. Näme hemmes bulan farz da ya sünnet ya mustahab. Ya bir neçe edip terbiyette hiç gayrı riayet etmedin. Onu kafir olur ahim var. Onu hacca da gitmeliler, umre da etmeliler. Ondan sonra hiç bir sadaka da vermeliler. Nämesin farz namazı okanak näme deyip. Belki asıl cevabının işi. Farz okanak mı sen? Gayrat et demeli, tarava bar demeli. Uyuşmuluğun bereketine şirket et demeli. İnşallah tevfik taparsın, farzın sürümde kudret tapacak bol demeli. O adam şunaydır. Qaytay deyin. Sen 5 vakt namazı doğru okanak mı? Gayrat et taravihi vur şovkluk bilen bar demeli. Gör o adam şunaydır. Taravihi bar diyer. Şu tadadan kuvvet alacak bol. Hayır dua alacak bol. Hayır dua et ki inşallah 5 vaktına da kaim duracak bol demeli. Ne? Tüyüs Müslüman, tüyüs o adam şikefaydır. Ayten parda okuyanak taravihi de var görme. Parda okuyanak ayet namaz vacip. Ayet namaz 5 vakt namaz yanık değildir ha gücü. Ayet namazı etegrek de 5 vakt namazdan, onun için ayet namazı da bark görmediğim Allah'ında. O adam şuna aytacak bol ya. O dini hasfedecek bol pariyada. Onu hasfettirilmeli inşallah. Onu hakkı açıklap duran adamlar tafılar dinin içinde. Adamları düşündürüp duran, vücuduk vasvasaları ağlanmaz yalı aydırıp duran. Aydıp duran adamlar dörer inşallah. Din ahim ol. Allah'ın dini. Biz taravihten 5 vakti okana sen taravih ne edecek? Yok. Taravihine bar. O taravihte de Allah'tan dile. Lezzet bilen okuy. Allah canli men acıp huzurunda dunni. 5 vaktin azamatın beraberine men yıkılıp durayım. İnne ahirde de hayır dua edeylik kime? Berekella qiyinçılık bilen yıkıcı da arada tutuptu. Deslak kuvurrunda. Fakir adamsı ızavi, ya zinanası ızavi, ya hanıvadasının şudur arada tutanak, birce cavan oğlun arada tutuptu. Ya birce cavan kız arada tutuptu. Hatta silahlığı turulluğun bilseler dağda eziyet veriyeli. Fakircik ölüp aradasını tutuyordu.
Hudaý şoňa kuwat bersin. Hudaý şoň ýüregiň giň etsin. Hudaý şoňa izzet bersin. Hudaý şoň gudrety imanyny artdyrsın. Hudaý şonu özüniň öwliyalarynyň etsin. Hudaý şoň derejäi ahiretini belend etsin inşallah. Ya beýleki kynçylyklaryna teginne garyp fakir, zordan agzaçarlygyny oňmyň ýagtywy beripdir ya bermändir. Fakir kynçylyk bilen agzaçarlyk seläligini günni geçirweti. Döwrüňizi gözläň, garyplary gözläň. Hassa ajab ekrançylykly boldy. Hatmen garybyň hakyny ýetirip duruň. Sen özüňde ýok däm, başga kişide ay, döwrüňdekileri de eşitdir. Dipme halal edip anlyk berik geçirip da galamasın. 3-4 heftemin nodalay döndürün. Ay falan da owada olacak, falan yere da fara harc edecek, yol bejerjek, näme etjek dip garybyň hakda galagamasın. Dogurja garybyň hakydyr. Üçri, zekati, ya bi emede Ramazan aylarda seläliň ýejekden keyf edip nuşsany diýetin. Mahallanda garyp ýok. Owamda garyp ýok. Ahunjanyňa ya uly qorrak düşümlergeňe ýerde fakir adam bady. Yerde bir nefer şoňa barp birje kije tu düşüreni beren ol adam pul adam bolmaýar ki başga zatlaryny eltdidir. Kemkesirini eltdidir. Goý ýüregi hoş bolup keyf edip hanywada aradan tutup aýtlaryna gaşyn geçtirle. Allah iki dünýäňizi abad etsin. Hudaý maksadyňyzy ýetirsin. Nagat edip bilen kulak asdyňyz gije 10 mir bolupdyr. Aýt namazmy meger şumal, jumgy namazmy, fakat ilm mejlisi, belki edip mejlisi, terbiyet mejlisi, Allahyň söýen mejlisi oturupsyňyz, Hudaý cennetde de oturmak hemmäňde nesip etsin inşallah. Janyňyza, malyňyza Hudaý bereket bersin. Şeýtirip da ihlas bilen oturupsyňyz, dünýäňizde ahiretiňizde içerliňiz bilen, dost ýarlyňyz bilen, bu beýleki ýurtlarda da eşitip fakirli jany bilen geljek gelip bilmeýänler we hiç ýerde horlanyp, aldyrap, titrap, doňup galmadyňyz inşallah.